Kimya soralarymyza galan ýerimizden dowam edýäs. Ýöne kyn temalara geçdik, ýani advanced concepts. 101-nji soragdan häzir dowam ederiz. Bärde hemik reaksiýalaryň tezliginden başlaýas. Ýani inglişe rate of chemical reactions diýilýär. Bu soragyny seredeliň, ýani ammoniak kislorod kisýanya NO gazy bilen H2O reaksiýasynda ammoniya ýani NH3 azalma tezligi 10^-2 bolsa reaksiyada emele gelen önünden tezliklerini hasaplan diýär. Ýagny şoň azalma tezligi berilipdir. Indi biz şularyň azalma bolýar, bu önüm emele gelen üçin artma bolýar da. Indi şu taýdaky tezlik öňündäki mol sanlaryna baglanşykly. Ýagny şundan 4 mol emele gelende 5 mol emele gelýär. Edil şoň ýaly tezlik hem şoň bilen baglanşykly bolýar köp halatlarda. Ýagny 4 mol ammoniya reaksiýa ýerinde 4 mol NO gazy emele gelipdir. Biz ammoniýaň azalma tezligini beripdir. 10^-2 şo bolanda X meselem NO ken tapjakdan bize diýär reaksiýada emele gelen önümden tezliklerini hasaplan diýär. Ilki şunu hasaplamakçy biz. Ve bärden ýani 4 molda 4 mol 10^-2 moldadyr. Şonça bolar ýani X. Atanaklaryny köpeltip bölsek, ýani şunu köpeltip, şunu köpeltip deňlesek ilki, oňa jogamyz aras X deňdir 10^-10^-2 bolýar. Ýani NO'ň emele gelme tezligi şoňa deň. Indi H2O näme hasaplar? Bärde de şeýle. Bunu siziň özüňize goýan 4 mol NH3 bolanda 6 mol H2O emele gelse şeýle 6 mol H2O. Soň biziň elimizde şunça bar. X diýip 12-ni 10^-10^-2-ni 6'a köpeltýäňiz deňdirem 4^-X. Şo taýdan çykaryp bilýäňiz. Ýani bärde proporsiýa umumy şeýlere proporsiýa bolýar. Ýani şoň tezligi şonu 4'e bölýäs. O 2'nin tezligini 5'e bölýäs. Deňdirem NO'ň tezligini 4'e bölýäs. Aras öňündäki koefisientlerini bölüp çykýar. Şu taýda näme üçin minus goýuldy? Reaksiýa giren bolundyklar üçin azalýar diýen manyny berýär bärdikimiz. 102-nji soraga geçýär. NK5 targaýar NO2O gazylaryny. Reaksiýasynda O2 emele gelme tezligi berilen, bizde NK5 we NO2 tapyň diýär. Ýagny 2 NK5 reaksiýa girende 1 mol O2 emele gelýär. Bize O2 emele gelme tezligini beripdir 0,07. Şu taýda 0,07 ýazarys. Mukam X goýarys. Şunu atanaklaryny köpeltýäs. Ýagny 1 X deňdir 0,07 ile 2'a köpeltýäs. 0,07 köpeltmek 2. Garaz 2'a köpeltsek 0,4 bolar bu. 0,4 malyar bölmek sekund. NK5 ken tapdyk. NO2'ni näme tapars? Ýani 2 NK5 4 mol emele getirenmese, ýani şoň kesses. Bizim tezligimiz 0,4. Bu kesseden näçe bolar? 0,28. 2'a köpeltsek şu ne? 0,28. Onda diýmek NK5'imizniki 0,4. NO2'mizniki 0,28 malyar bölmek sekund bolýar tezlikleri. Bu soraga geçýäs. NK5 NO2 bilen O2 ýankyýar zatlara dargaýar. Reaksiýasynda 20 sekundyň içinde NK5'in konsentrasiýasy 0,08 malyardan 0,04 malyara çenli azalýar diýär. Şimdi bärde bolsa onda NO2 we O2 emele gelme tezlikleri näçe? Ilki şu bölegini hasaplaýan, şu böleginde näme diýjek bolýar? Şu taýa çenli aşagyçydan ýerlerinde. Ýani NK5'in azalýandygy barada diýär. Biz tezligini näde hasaplaýas NK5'inki? Delta NK5 ýagny soňky aýyrmak başdaky bölýäsem wagta. Delta T şoň tezligi. Indi NK5 ýani soňky aýyrmak başdaky soň näçe galdy? 0,04 galy. 0,04 malyar galy. Başda näçedi? 0,08 di. Aýrýas 0,08.
delta t yani vakt neçe sekundun içinde? 20 sekundun içinde deňdir. 0,04'den 0,08 ayırsak minus ýene 0,04 bolar. Minus 0,04 onan bölýäsem 20. Jogabymyz minus 0,02 malyar sekund bolar. Kalkulatorda bölüp görseňiz 2 malyar sekund. Yani 0,002 bolýar da jogabymyz minus. Minus nämäni aňlatýar? Bärde azalýa diýen manyny berýär matematikada. Minus ýaly däl bärde azalýa diýen manyny berýär. Indi biz NK5-ni tapdyk. NO2 bilen O2-ni tapmak aňsat. Ýagny NK5 2 molda 4 mol bolsa NO2-ni bize NK5 0,02 onu 2'ye köpeltsek NO2 çıkar. Yani 0,04. Yani NO2 ona bärde plus emele geleni üçin 0,004. Indi O2'ni tapmak aňsat, ýagny 2 mol NK-da 1 mol O2 çyksa, biziň elimizde 0,02 bar, onu 2'ye bölsek 0,01 bolar. Yani O2 0,001. Buranın da plus var. Näme üçin plus var? Sebäbi bular emele geldi. Ýene gaýtalaýan, näme üçin gaýta-gaýtalaýan ipade etmän ýadyňyzda gowy almak üçin ýagny reaksiýa giren digi sebäpli minus goýýarsa. Şeýle bir üçin sorak tamamlaýas. Reaksiyada sarp edilen ve emele gelen maddalaryň tezlikleri arasynda aşagdaky baglanşyk bar bolsa, onda reaksiýa ýazylýar. Şu şekilde baglanşyk bar. Indi näme diýäs? Öňlerinde minus barlary ilk seredýäs. Minus bar diýmek azalýa diýmek. Onda şular reaksiýa giripdir. Yani NO koşmak H2 reaksiýa giripdir. Indi pluslarym reaksiýadan çykanlar ýani NH3 koşmak H2. NH3 koşmak H2O. Indi biz ýagny şu aşagyndaky ikileri bize formulasyny berilse, gün öňüne koeffisientini ýazýar. Ýagny H2'ni 2'ye bölüpdir diýmek, öňüne 2 goýýas. NO'ny 2'ye bölüpdir diýmek, muňa öňüne 2 goýýas. NH3 2 goýupdyr diýmek, muňa öňüne 2 goýýas. H2'ni 5'e bölüpdir diýmek, muňa öňüne 5 goýýas. Bolu bizim jogabymyz soruň jogaby tapyldy. Ýöne özüňiz soňunda barlap koyup bilersiňiz. Mysal üçin, tendiriň çep tarapynda 2 azot bar, 2 köpeltmek. Tendiriň sağ tarapynda dedi şoňa 2 azot bar. Tendiriň çep tarapynda 5 köpeltmek 2 10 vodorod bar. Tendiriň sağ tarapynda 2 köpeltmek 3 6 koşmak 2 köpeltmek 2 4 10 san var. Tendiriň çep tarapynda 2 kislorod bar. Tendiriň sağ tarapynda 2 köpeltmek, şuna işaret ýokpasa 1 var diýip düşünýär. 2'ni 1'e köpeltsemiz näçe bolar? 2. Yani 2 san kislorod bar. Demek tapan jogabymyz dogry. Jogabymyz şu şekilde de. Diýen bärde. Indi biraz kynnaşýar, reaksiýanyň tezlikleri bardy. Ýöne ünsülen soru belläp alyň. Asyl bärde logika üstüne dolup geçiler. Belli reaksiýanyň tezliklerinden asyl şu boýunça gidiýär, şu grafika boýunça. Gün soru geçsek, aşagda Hx bilen Y birleşipdir. Gazylar 2x y emele getiripdir diýär. Reaksiýanyň potensial energiýa, potential energy, reaksiýanyň geçi reaction coordinate. Bärde näme üçin goýdum? Misil, ýagny halkara standart bolan üçin belki Google, YouTube oňa gözletip misilde gözledeseňiz gelse de belki menden gol düşündirýärler, ýagny misilde şol sebäpli goýan. Esas näme üçin ingilisçe goýýar bu türkmençe sapak berip diýen bolmagy mümkin. Bu diagramasy berilen. Oňa görä A-da X ve Y'nin iň aktiv ýagdaýdaky potensial energiýasyny tapyň diýär. Şu taýda sürerke bilen görkezdim. Şu taýdaky şu X ve Y aktiv aralarında bağ emele geljek bolýar, kovalent bağ. Yani birleşme emele geljek bolan wagty şundaky zadyny tapyň diýär. Potensial energiýasy aňsat şu taýdan alýas we şu taýdan haýsy grafikada, diagramada näme gawat gelenmedi şonu alýas. 20
Onu diýmek jogabymyz A-myz 20 kilokalori. Indi B. Gönü reaksiýanyň geçmesi üçin aktivleşme energiýasi diýer. Indi bu näme diýdik bolýar? Gön reaksiýanyň geçmegi üçin aktivleşme energiýa diýdigi reaksiýanyň şu taýda başlan reaktantlaryň ýani reaksiýa girenleriň başlan energiýasinden şu taýyk ýani iň aktiv halyndaky energiýa üçin arab. Gön reaksiýanyň aktivleşme energiýa. Başga näle düşündirelim? Şeýle düşündirsem bu. Şu taýyk ýöräp başlaýan dagyň ýokaryna çykýan, oň dagdan aşağı gaýdýan. Dagyň ýokaryna gidýän siziň gön tarapyňyz bolsun, bu da siziň ýyda gaýdýan tarapyňyz bolsun. Aslında ikisem gönü gidýäňiz ýöne şeýle mysal hökmünde gözüňize getiriňde. Indi şu gön tarapyňyzdan şu taýdan şu taýa çen çykýan çaňyz näçe energiýa gerek? 20-den 0 aýran 20 kilokalori. Boldy, jogap 20 kilokalori. Gönü reaksiýanyň geçmesi üçin aktivleşme energiýa 20 kilokalori bolýar. Energy activation forward reaction diýilýär. Inglizçesinde forward reaction ýani öňe gitmesi üçin. Indi boldy. S. Ters reaksiýanyň aktivleşme reaksiýasy. Ters reaksiýanyň aktivleşme reaksiýasy energiýasy näme diýmek? Tersten başlaýar, şundan şuňa çykýar. Tersten diýdi. Şundan şuňa çykanda men näçe aralyk geçýän? Özüňiz hasaplap bilersiňiz ýa 11, şuna 1, şu taýa çene 12 geçýän. Minus bäri gözüňiz hasaplamyzok. 12-den bäri 20 sany geçýän. Ýani 32 bolýar. Ýok, eger formula boýunça hasaplajak diýseňiz, şu 20-den formulasy ýani enerji aktivleşme ters reaksiýa T diýip ýazaýyn. Şu activated complex diýilýär. Näçe şu iň köp aktivleşen halyndaky ýagdaý, şonu alýas 20 aýyrmagam başdaky uraman kak duran ýagdaýymyzy alýas. Näçede dur? Minus 12'de. Minus plus bolar. 20'den 12'ni olsak 32 bolar. Boldy. Reaksiýanyň delta haşy. Reaksiýanyň delta haşy ýöneköy, ýagny biz başlaýas. Şu başlan ýerimizden ýene gelip şu başlan ýerimize çen dursak beýiklikde şu bolar. Şular aralyk bolar. Ondan soňky aralyk eýer reaksiýanyň delta haşy bolýar. O da 12 bolýar da. Bäri reaksiýa egzotermik, ýagny reaksiýa egzotermik diýmek, daşa ýylylyk bölüp çykarmak. Şoň üçin minus 12 diýip ýazýarsa delta H teňdir minus 12 kilokalori. Delta H teňdir minus 12 kilokalori. Bu bize aňsat diagramy berilipdir. Diagrama berilmedik bolsa näme etmeli biz? Onu delta H'ın formulasy, bunu berk berilen yani enerji aktivleşme gönü reaksiýa minus enerji aktivleşme ters reaksiýa. Energy activation forward reaction, energy activation reverse reaction. Indi gönü reaksiýanyň biz tapdyk näçe diýdik? B'de gönü reaksiýanyň biz 20 diýip tapdyk, 20 goýas. Minusum ters reaksiýanyň şu taýda tapdyk 32 diýdik. 20 aýyrmak 32 näçe bolar? Minus 12. Ýagny diagramma berilmedik ýagdaýynda siz delta H hasaplap bilmeli. Şoň üçin berk berilen delta H teňdir energiýa aktivleşme gönü reaksiýa minus näme eken? Energiýa aktivleşme ters reaksiýa. Esas maksadym soralar çal-çal geçmek däl. Şu soraw pauza basyp seredip, gaýta-gaýta seredip asıl manysyny düşünüň. Ýa-da soraw asıl manysyny düşünmeseňiz, men bärde 100 soraw, 200 soraw, 1000 sorawym çözüp görkezsem, asıl manysyny düşünmeseňiz, başga bir soraw ütkötüp berse, onu çözmeňiz kyn bolar. Eger asıl manysyny zat etseňiz, düşünseňiz, onda hiç kyn bolmaz.